Könelerden aýdylan sözler galypdyr, 40 ýyl gyran degse ajal ýeten ölüp diý, öler diýipdirler. Ine men-de şolaryň biri ajalymyz ýetmän sag-salamat galypdyrys we ýat illere düşüp gitdik. Indi 51 ýyl boldy, şu başdan geçenleri gözümi ýumsam, bütin çagalyk döwrüm, oýnan ýerlerim, halkym, watanym gözümiň öňüne gelip, kino ýaly bolup geçýär. Hawa, ana, köneden aýdylan biziň meşhur şahyrymyz, alymyz Magtymgulynyň diýşi ýaly, Öz ýurduň başga ýurtda patyşa bolynça öz ýurduňda geda bol diýen sözi köp dogry eken we dogrudygy ozal-da bilýärdik. Emma Watanyndan aýrylyp, başga ýurtlara düşmeseň, onuň hakyky manysyna düşünýän eken. Ine bizem şu ýerde özümize düşen paýy şu ugurda sarp edip, bir gün Alla bizi ýetirsin diýip, hatda we hatda şeýle Watan topragynda bir gün gömülsek diýä şony arzuw edýäris. Amma muny-da artyk Alla doga edýäris, ýani biz Allany hiç zaman ýadyndan çykarmaşymyz ýaly, ene topragymyzy, halkymyzy, milletimizi bir gün-de bolsa ýadymyzdan çykarmadyk.